Biz näme çekdik? Şeýle bir wideo çekdik, şeýle bir wideo çekdik. Häzir siz bilen paýlaşýas. Sabah gel. Näme diýdi, näme diýdi täzeden aýt. Öğretmen dedi. Agzyňyzy açdyňyz makam Allah kabul etsin Allajan sogabyňyza ýazylsyn kabul bolsun we seňki açdyň dämi hoja agzyňy. Ýuwçalyň geldi hawa hawa. Nastreniýa ýok men şu aç däl bir hili. Mugallym diýdi ki, men mugallyma diýdim kany gününde, mugallym köpeklerimizi, köpegimizi getiräý diýdim. Olam hangi jins diýdi. Menem bara pomerain diýdim. A, pomerainmi? Tamam getir. Aý, öýle demedi. A, pomerainmi dedi. Ben de evet getirebilir miyim dedim. O da dedi ki, sen yarın sabah gel konuşalım dedi. Tamam. Yarın Giderim konuşurum. Pamuğun kulağına bak. Ay Gowy pamuğun, pijamalar aa aldym. pamuğun kulağına oldu. Gowy pijamalar aldym özüme häzir sizede geýip görkezjek paýlaşjak siz bilen. Iýip içjek bolýaňyzmy? Näden boldy ýaňy jigim? Ee, Hytaý çykdy başymyza. Ha? Hytaý çykdy başymyza. Hemme zat çöp Aýtmasana. bilen iýen. Hemme zat çöp bilen iýen bolup. Ajy sen Hytaý ýollamaly. Hytaýdan gaçýan. Ece, sen bana hani çekýänä video sarmalary sen şeýle etýäň. Sevgili podpisçikler. Bu sarma barmagym ýarak görýäňizmi? Şu Nurşen abla edipdir. Nurşen abla edendir. Şu tahlyňkyny atýan söýgüli podpisçikler. Ştadan alyň bormy? Aferin. Bajy ulalsa seň işiň gitdi eliňden. Şeýdýäň bajy. Ulaltma marazilka salaýyn bajy şuny. Öyle yapanlar var. Nasıl? Mesela marazilka salýan. Nire? Sop sop bir ýerik salýan. Mazarika salýan ondan. E, sop sop bir ýerik salýan ha. Soň ýyllar. Ýa gara kösen bolmady. Al öňe süýşür diýsene şuny waja. Ondan. Ondan onuň yzyny aýtda wajy. Soňam bara ýyllarça geçýär, buzdolapyny açýaň welin buhar gelýär. Soň o buhardan o kişini çykarýaň welin o kişiniň başyny aýlanmana başlaýar, soňam ölýär. Salmaýyn onda sen näme? Näme diýýäň? Indi şu şo taýda biz näme boldy? Biz düşünmedik. Salmalymy, salmaly dälmi? Hawa. Salmaly. Salmaýynmy? Garaz ýaşajak-da aýtjak beýtjek. Ýaşaýyn-da wajy. Siz maýakka goýsaňyz men gör Sen bilen ýerde wajy. Wajy. Buzdolabyn ay bir gezek pamuk kiçik kaka var ya. Bäbekkä sen şoň ýedikulede ýerine diýdirmäne öwredip otyrdyň-a. Pamuk gorkudan nähili öý taklit etdi. Şeýle. Ejemem kalk öý taklit etdigiňi bilýän idi welin, içinden üf. Pamuk adam ýaly ýitimi ynananoklar-da maňa. Nähili köp bilmiş aýdyp ber. Näme köp bilmiş? Mutfaga girýäňizde sokmajak goýup. Hmm. Araňyzyň aşagyndan geçip gidýär. Şondan köp bilmiş. Pamuk gaty köp bilýäň-aý sen. Ýaňy irden ganjyk diýip sögdüm-ä. TikTok düşünip men ene blog etdi ýaňy. Düşünýän ekeni ganjyga zada. Kime diýdiň sen ony? Pamuga diýdim. Şo gyza. Nämäň bloga tut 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 dur. Hakykatdan şu gün ýadadym. Ynanyň maňa özüme pijama aldym. Häzir reski geýip görkezeýin. Haýsyny geýip görkezjegimi bilemok ýöne. Dördüsinem aldym aç göz ýaly. Ine munam görkezeýin. Barsam ştapyl ştapyl bolany üçinmi şeýle aldym bilemok. Hawa gyzym. Naber? Iýim sen? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim aýdan. Kafa gidiyor ara sıra. Häzir geýip görkezeýin. Haýsy gelişdi, haýsy gowy aýdyň maňa. Şuna geýdim ýöne men smolyny aldym. Bu biraz bir. neme darrak boldy. Men mediumyny alaýyn ertir, hä Aýmelek? Ýöne ýaman üstüňde ýumşajyk ştapylla akylym gowy oturdy. Şo kiçikesem bar eken. Hawa, bar gyzym, saňa alyp bererin men. Ine, serediň, ştapyl bolansoň, ine men giňräk geýmäni gowy görýän. Asyl sen yzymdan zadymdan neme däl, ýöne men has şalpy-şaraň geýmäni gowy görýän giňräk. Şonuň üçin men mediumyny aljak. Siz ertir öz razmerini, her kim öz razmerini alyp bilerler akylym. Söýýän. Gelişdimi? Başgada näçe görnüşleri bar bulaň. Meni köpüňiz halaňzok, köpüňiz ýigrenýäňiz. Men bilýän. Ýöne size bir zat aýdaýyn. Meni halamasada gelip köp adam kremlerden, sabunlardan, eşiklerden alyp maňa sag bol Taňryýalkasyn. Özüňä kän jynymyz alanok ýöne zatlaňa söz ýok diýýän adamlar bar. Kofýo bolsun neme bolsa bolsun akylym men bara özüm iýmeýän özüm çalmaýan özüm geýmeýän zadymy hiç haçanam halka hödürlemeýän uly söze toba tagsyr men munça adamyň öňünde durmaly kremdanam kem tapmarsyňyz sabundanam kem tapmarsyňyz elbetde biz dollar däl her kime ýarar ýaly bir araňyzda eýle beýlesem çykar ýöne Umuman 98% adama gowudygyny bilýän-dä men, şony aýdaýyn size. Biram mara ýene näme diýjekdim-aý? Muny aýtmak bilen näme aýtjak boldumkam? Bir gaz aldym-da, ýadymdan çykdy-da wajy. Näme aýt? Biram mara size sag bol Taňryýalkasyn aýdýan. Ullakan sag boluň, hakyňyzy helal ediň. Nirelerden biz üçin gelýäňiz, biz üçin şeýdip isleg bildirýäňiz. Köp adam meni gowy görübem gelýär. Köp köp minnetdarlygymy bildirýän akylym. Şu gün kän zat paýlaşdym a şony nirde ýeriňiz, nirde ýeriňiz diýipdirsiňiz. Profilde nomerimiz bar. Kapataş bilen Bagjylar arasynda gatnaýan tramwaý bilen Akynjylar duragynda düşýäňiz. Şu günki görkezen köýneklemiň hemmejesi ertir, şu gün geldi ýöne bahany ertir goýýas. Garaz şolar ýaly arkaýyn türkdäki magazynymyzdan gelip alyp bilýäňiz. Men bu wagt türkde. Indi men ara aňryk bärik gelip gidip duransoň her kim bara zat etýär. Nirde nirde diýip soraýar. Durda wajy! Durda öldürdiňdä wajy! Seretmeýär. Garaz şon ýaly akylym türkde arkaýyn gelip alyň aldyryň özüňiz geliň hemmäňize garaşýas. I love you. Şeýle bir wideo çekdik, şeýle bir wideo çekdik. Häzir siz bilen paýlaşýas, laýklaryňyzy ýatdan çykarmamazlygyňyzy sizden haýyşt edýäs. Näme näme? Laýklaryňyzy taýyn edip goýuň. Her kim şeý diýip ýazypdyr-a. Genjäni oýunjak etdiňiz, artistmi size zat diýipdir. Menem diýen-ä, başda ony çekelleýän kim? Özi çekelle, wajy her kim çekdi, bizem çekeli. Diýmediňmi? Wajyň özi diýdi gyz, o kadar-da diýil. Onnoňam siz bir bir adama bir zat islemese, öldürseňizem etdirip bilmeýär, bulam men genje biram. Özi isledi çekeli. Wajy elleňe saglyk. Ýere gowy prok bişiripdir wajy ine. Genje neme ökde. Şu günämi alýarlar dagy. Ýok. Gümüňizi çekiň sen aý. Gowy ýazanlara seredeýin-de menem, hämi? Oýnap çekdik ony. Hmm. Kindigim Malwina ýat ýurda gaçyp gitdi. Şonuň üçin aglaýan gözlerim perýat etdi. Şondan bäri bu dünýe gözüme dar görünýär. Gaýgy-gussa dem bolup, barha öňe sürülýär. Mäýkäň çykar Atabaýyň mäýkesini geýip ýörme-dä Aýmelek. Şu Aýmelegiň egnindäkem Atabaýyň maýkasy, Genjäň egnindäkem. Hawa. Agy masgara etme-de gyz. Etjek-de, waje ikiňizem şoňkyny geýipsiňiz-de şu mahal. Öz, meňki Aýmelekden. Meňki Aýmelekden, wajylar. Bajy. Wah, bilini üzjek-dä be. Täze sen niýe? Ýok. Pažalsta gyzlar diýdiňä. Gyzlar, gaýrat edip şu wideony sahranit edip alyň köp kişi bilenok Kybrysdan nädip almaly gaty iň köp sorag berilýän sorag köp sorag berilýän sorag bolýara sorag Kybrysdan nädip almaly Kybrysda işe jaň etseňiz Size salgy berýärler. Kybrysda ýörite satýan adamlarymyz bar. A tak eşigiň ugruny, eşik ugrunyň lýuboýynam Kybrysa kargo edip ugradyp bilýäs. Indi Türkmenistandan nädip almaly diýýäniňizde-de, hersi 200 manatdandyr. Müň derde-de dermandyr. 864 60 98 88-den ennam, ennam sabyn bolsun, ýüz sabyn bolsun, hemme zady arkaýyn alyp bilýänsiňiz Güläşe jaň edip. Ýok Güläşden aljak gel diýseňizem 861 83 83 87 nomera jaň edip arkaýyn alyp bilýäňiz. Şu wideony gaýrat edip sahranda edip almagyňyzy sizden haýyşt edýäris. Söýýäs. Seňki watch şu. Al. Sag bol watch. Al. Çok şükür. Şey. Ne? Näme şoň ady? Näme şu? Mercimek köftesi. Hawa. Neme? Nurşen abla ýollady sana. Nurşen abla teşekkür et akylym. Teşekkür ederiz Nurşen abla. Ana. Nurşen abla diýýär şuna. Nurşen abla. İyi de elma. Çok güzel. Ben seviyorum ben. Afiyet olsun. Nurşen ablayla ben yaptım. Teşekkür ederiz bacım. Näme edýär, näme edýär? Ýatmajak bolup çaý içýediň ýa. Bir termiz gutardy babaçy. Çaý içensiräp. İlk önce soğutan soğuşacak. Onu. 5 minutiň bar. Agay, e, içiňde termiz bar bolsa guýup goýberäý. Goý 5 minutdan ýatýaň. Bajy, 5 minut wagty bar. Niye öyle? Irden turup bilmiyor ondan. Kyn bolýar. Böküp böküp şu gün kel tuzuraýmagaý meni. Eşitdiňmi? Ogulnur. Baca. Şu gün Nur. Irden ne turur? Edil az dişiň döwer men tuzuraýdym. Ne kadar irden beni. Bana bak. Lütfen. Bana bak kız. Bana bak. Ýene aglap ömür sümük kino görýärler da şu ikisi. Ýöre. Ýöre ýöre. Waça düýnem ýazdyr sakyjyň ýüregini ýardyň diýip. Ay bak bak çekmedim mi sakışlı vakti? İyi. Sakyjy. Boş wagtyň ýok agay. Ýör waç. Ýöre. Ýöre. Daway ýatmaly wagtyň boldy indi. Daway jençike. Jençike daway. Boldy goç. Agay. Çalt bol çalt. Haydi. Tamam. Sakin olun. Ne yapalım? Sakin olun. Şakinleştireceğim ben seni. Çalt yat. Aç be. Çalt bol. Aç be. Allah'ın Allah'ın bol. Gürpülleder ne ýaly. Ýat şoň üçin. Hadi sag bol sag bol ýatyp duruň diýip. Pat bişiklaňa. Sağ ol Tanrı'ya. Şu gün wara ýetişmedim size bergim berip e, Yhlas bilen Ýulduza tabşyrdym. Ertire gaýrat edip taýýarjak bolsun diýdim. Bor diýdi ikijigim ertir nesip bolsa ertir ertir diýip alla allaýan ýanam bolýan men adym maşynyga çykaraýmaňy. Ert şu gün Ýulduz saýlar ertirem TikTokdan saýlar. Gara alty adam alty adam ertir hökman hökman nesip bolsa podarkaçyklaňyzy berer şo bakal bergim üstünden ýük aýrylan ýalak bolar şonam bersek. Buram size näme sorajak bolýan gyzlar? Biziň gara krem, ak krem, e, saunamyzyň 13-14 görnüşi bar. 100 saun, ennam saun, gara kese saun çykdy indi. Indi ýolda jitgymyla çykýar, vücut spreyleri çykýar. Gara köp zadymyz çykýar. Olary geçdik. Siziň biziň zatlarymyzdan ulananyňyzdan iň halan zadyňyzy maňa ýazmaňyzy sizden haýyş etýän akylym. Sag boluň. Soraýan senden wajy. Menden sorasana sen diýdiň. Iň favori ürünlerimiz, biziň zatlarymyzdan iň nomra diýen näme? Aloy sabun bilen gara krem var. Aloy sabun gara krem. Sebäp? Ay yüzüm kuvvetli, yumuşacık ediyor, allergiye ya. Yani Dürtüge da gowy. Owadakylar näme diýer jaňa diýip. Owadakylar gara krem diýip ýykdy haly. Agyr jaňly. Ağzına gara krem dakdylar. Yo, indi arkaýyn güläşden alyp bilýäňiz, işden hem alyp bilýäňiz. Söwda nokatlaryna da ýaýratdyk Hudaýa şükür. Indi arkaýyn alyp bilýänsiňiz. Hemme ýeri ýaýranlar. Keýýan magazynda da bar, Haýratda da bar, Çopan marketde da bar, Kämiller, uý täjirlerde bar. Ondan soň Änowda Kristal magazyn, sowgatlar dükany, garaz gyjagaz aýlanýar şolaň hemmesinde bardyr. Owalara çenli iberýänler. Güläşe jaň atyp bilersiňiz, işe jaň atyp bilersiňiz. Şeýlemi hoca? Arkaýyn. Bizi yzarlaýanyňyza, bize şeýdip seredýäniňize, bizi bize çydaýanyňyza. Hakyky. Hakyky. Size köp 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 taňryýalkasyn aýtýas. Minnetdar hemmejaňyz. Sag boluň hemişe biz bilen bar boluň akylym. Hawaje. Hawa. Sagman ýatyp duruň gijäňiz rahat bolsun. Ertir galan ýerimizden dowam ederis. Sizi söýýäs. Şu wideony görüp oturan seni hasam söýýän hiç kim aýtma ýöne. Seni hasam söýýän şu ýüreklerem saňa ugratýandyr. Bilip goý ine şu şarlaram seňki bolsun. Şu zatlar saňa ugratýandyr. Bom akalym. Meni görüp oturan saňa. Onuň ýene şeýdilýädimi? Şeýdilýädimi? Ine, şularam saňa bolsun. Görmeň boluberşimi? Hawa. Söýen akylym, güler ýüzüň hemişe gülsün. Şu gün gowy düýş gör, ertirem hasyl bolsun. Söýýän.